Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Rasulina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. An Ebi Musa el-Eş'ari radıyallahu anhu عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: مثل الذي يذكر ربه والذي لا يذكر ربه مثل الحي والميت. Sahyh Buhary hadys kitabynda sahaba Ebu Musa el-Eş'ari radıyallahu anhdan rowaýat edilen hadysynda Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem Allah Tagalany ýatlap, zikir edip duran bilen Allah Tagalany ýatlamaýanyň mysaly öli bilen diri ýalydyr diýýär. Sahyh Muslim hadys kitabynda ýene-de Ebu Musa el-Eş'ari radiyallahu anhdan rowaýat edilen başga hadysynda Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem Meselul beýtillezî ýuzkarullahu fîh wel beýtillezî lâ ýuzkarullahu fîh meselul hayyi wel meýýit. İçinde Allah Tagalany ýatlap zikir edip durulan öý bilen Allah Tagalany zikir edilmeýän, içinde Allah Tagala ýatlanma ýatlanmaýan öýüň mysaly öli bilen diri ýalydyr diýýär. Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem şu hadyslarynda bize musulmanlara Allah Tagalany ýatlap durmagyň, zikir etmegiň ähmiýetini düşündirmek üçin mysal berýär. Allah Tagalany ýatlaýan kişi bilen Allah Tagalany ýatlamaýan kişiniň tapawudy, içinde Allah Tagala ýatlanyp duran öý bilen içinde Allah Tagala ýatlanmaýan ýatlanmaýan öýüň tapawudy öli bilen diri ýalydyr diýýär musulman doganlar. Mysal üçin bir musulman 5 wagt namazyny kylýar. Kuran Kerimi okaýar. Bir işe başlanda Allatagaladan ýardam, kömek diläp, Bismillah diýip başlaýar. Iýjek bolanda, içjek bolanda Bismillah diýýär. Iýip-içip bolandan soňra Alhamdulillah diýýär. Ýatmazyndan öň, ukudan oýanandan soňra aýtmaly zikirlerini aýdyp dur. We başga-da sahyh hadyslarda öwredilen we gün içinde aýdylmaly zikirlerini we doga-dileglerini aýdyp dur. We bu musulmanyň öýünde hemişe Allatagala ýatlanyp dur, Allatagala zikir edilýär, Kuran Kerim okalýar. Emma başga tarapda bolsa, musulman doganlar, şeýle bir musulman bar, ýalta, bihepbe, nahardan öň bismillah ýok, nahardan soň alhamdulillah ýok, Doga-dileg ýok. Allatagala sygynmak ýok. Allatagala ýalbarmak ýok. Allatagalany ýatlamak ýok. Zikir ýok. Şükür ýok. Sabyr ýok. Kanagat ýok. Kuran okamak ýok. Belki öýünde Kuran Kerim hem ýok. Namazlaryny kylmaýar. Öýünde Kuran Kerim okalmaýar. Ine, şu iki dürli musulmanyň we şu iki dürli öýüň tapawudyny Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem öli bilen diri ýaly diýip düşündirýär. Şu ikisiniň arasyndaky tapawut öli bilen diri ýaly diýip düşündirýär Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem. Allah Tagalany ýatlamaýan kişini Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem ölä meňzedýär. Eger, musulman doganlar, eger manysyna düşünip, iman bilen, yhlas bilen, Kuran we sünnetde öwredilişi ýaly Allah Tagalany ýatlap dursak, ýagny Allah Tagala bizi ýaratdy, rysgymyzy berdi we bizi Allah Tagala boşuna ýaratmady. Allah Tagala bizi ýeke-täk özüne ybadat etmek üçin ýaratdy. Ähli zat Allatagalaň elinde. Hassa bolsak Allatagala şypa berýär. Darda galsak Allah Tagala kömek edýär. Biz bir Allah Tagala ybadat, biz bir Allah Tagala ybadat etmeli. Bir Allah Tagala sygynmaly. Bir Allahdan gorkmaly. Gula gul bolmaly däl. Alla gul bolmaly. Ähli zat Allah Tagalaň takdyry bilen bolýar. Allah Tagala islemese çöp başy gymyldamaýar diýip, dogry görnüşde Allah Tagalany zikir edip dursak, musulman doganlar, imanymyz artar, imanymyz güýçlener. Ybadatlarymyzdan lezzet alarys. Sogap işler etmekden lezzet alarys. Haýyr işlere bolan yhlasymyz köpeler. Hakyky görnüşde manysyna düşünip, amalymyzy hem Kuran we sünnete görä düzedip, Allah Tagalany ýatlap dursak, malymyzda, janymyzda, neslimizde, işimizde, ojagymyzda bereket bolar, rahmet bolar. Allah Tagala zikr edilýän ýerlere perişdeler geler. Allah Tagala zikr edilýän, Kuran Kerim okalýan ýerlerden şeýtanlar gaçar, gözden, dilden, jadydan goranarlar. Hususanam musulman doganlar günüň içinde aýdylmaly zikirler bar, nahardan öň we soňra, lybasyňy geýeňde, çykaraňda, öýden çykaňda we gireňde, Azan aýdylandan soňra, täretden öň we soň aýdylmaly zikirler we doga-dilegler bar, şolary öwrenmäge çalyşmaly. We musulman doganlar, amallaryň içinde iň ýeňili, emma sogaby köprägi zikirdir. Diliň bilen bitip duran amal. Şonuň üçin Kuran we sünnetde öwredilen doga-dilegleri öwrenmäge gyssanalyň. Bellik höküminde musulman doganlar, mysal üçin, bu doga-dilegleri sahyh hadyslardan delili bilen Hisnul Muslim atly doga-diler kitabyndan öwrenip bilersiňiz. Bu kitaby internetden tapyp bilersiňiz. Kitabyň rusça ady Krepost musulmanina, türkçe alyp türkçe okajaklar üçin türkçe ady Hysnul Muslim, Kuran we sünnete, sünnetde musulmanyň sygnagy dua we zikirler diýip terjime edipdirler. Kitabyň ýazyjysy Said bin Wahf el-Kahtani. Bu kitabyň içinde musulman doganlar gün içinde okalmaly, tä irdenden agşama çenli okalmaly doga-dilegleriň, zikirleriň köp bölegi sahyh hadyslardan delili bilen ýazylypdyr. We bu kitap dünýä dilleriniň köp bölegine terjime edilendir. Kim haýsy dili gowy bilýän bolsa, şol dilde şu kitaby tapyp, alyp okap biler. Käbir musulman doganlarymyz diýýär, arapça okap bilemok, men nädip doga-dileg öwreneýin diýýär. Ýa bolmasa elepbiçe harplardan ýazyp öwrenjek bolýar. Şol musulman doganlarymyz üçin iň ýeňil we iň dürs we iň dogry ýoly musulman doganlar köpüňizde akylly telefonlar bar. Öwrenjek doga-dilegiňiziň arapça sesli okal okalyşyny arapça bilýän birinden haýyş edip alyň öz telefonyňyza we diňläp öwreniň. Eger arapça okap bilmeseňiz arapçasyndan diňläp öwreniň. Şo görnüşde näme ýeňillik bilen öwrenip bilersiňiz. Alhamdulillahi Rabbil Alemin.